Furkan. Seyden alam ezi. Saset. Oğlum bu versin. Hava vasar. Annem bir dört etti ya diyar ağam. Karoçi. Oğum yansımayak deyler. Oğul Huda şükür. Ödün oğman. O medeniyetliler has medeniyetli rızık bolyalar. Görýän bolýan. O näme diýin? Indi men mirzada aýtjaktara indi diňle. Ýöne men sözüm bölme. Indi bolýar repa yalan sözlüýär diýerler köpsi. Repany aýyr bırgyra. Aýyrdykmy? Onu o bir giden oğlan näme o repadan başka? Gelin var. Bir giden oğlan var. Onu olur näme? O WhatsApp'a yazıp otuyorlar ha. Onu olur näme? Olurum yalan sözlüyor da. Dinleğe mene iyiydiniz mi erkek yalan iyisinde durun sana o. Onu buna yalvarman o. Video çekip ver o. Gayrat edin o. Nomra deyin şirket deyip yalvarman o. Götüňizi. Ofisden yumşacık kresadan kaldırın. Nasıl? Ölmez. Götüňiz bara kresadan kaldırın. Gidin den yinem sol karagoz oğlancıklan. O razı edin. Gurrağınızda näme iş boýnaldyňyz? Köşkde işlemeli. O iş, o aýlykly. Özüňiz şu taýda işläp görüň. Kostyumlaryňyzy çykaryp. Göreli bir gün çydasaňyz, eşiň erkegimden men. Bir gün çydasaňyz. Men bilýäne bu zatda men başymdan geçdi o. Bir topar şişko, poçadan doyurýaňyz karnyňyzy. O karagoz oglanlarym o taýda talka edýäňiz. Hudaýyňyzdan gorkuň o. O da özüňize basın ötmezek gezekkä. Bolýar repany aýyr bırgyra. Men sesim mara, video zapsemet, tul ekran zapsemet otýar. Men ýöne dogrym dograýdýan. Men çekinýän zadym ýok o bulardan o. Men öňüm çekinem ok, men innem çekinem ok. Allah'a şükür. Allah'a şükür öz ýurdumda. Allah'a şükür öz ýurdumda. Asuda watanymda men. Geräýsimler onu. Mesele del. Götüňiz galdyryň. Gidin dän inem şol garagoz oglanjyklary razy edin. Normalca işe salyň. Dinle mene kelkoş. O maşiniň içinde oturan bolup gözüňdäki äçkiňme o wijanam aýyrdyň sen. Men skaçat edip yetişmedim. Sen men dinleýänsiň şu var. Sen udaliz ettin o wijanı. Ýöne men äçkiň aňarsyndaky gözüňdäki ýaşy gördüm. Gözüňe ýaş aýdydың sen. Ýöne ol gözüňdäki ýaş, ol garagoz oglanjyklaň ýaşynyň üstüni yapmaz kardeşim. Sen arkaýyn bol. Allah belaňyzy bersin mara. Ol gözüňdäki ýaş. Sen at oynatma, artistlik yapma kardeş. Artistlik yapma. Git razı. O olmanada gurlanem bol ya. Şükür edin. 400-500 dolar aylık alýaňyz. Sen kostyumyny çykardan bar onu işläp gör bir gün göreli. Çykar kostyumyny. Göreli näme o? Adamlar itme. Berde 3 tane reklamşyňyz bar. Adamlar porno torozan otyr. Kurpa çoktur otyurlar. Köp bilmäň. O derecede o gurlanem bolýaňyz o. Adalet bolar demo. Siz ýalky Hudaýa hormat goýmayan adamam adalet bolmo. Adalet diýen sözüň manysyny bilýäňizmi? Eliňe ruçkany alyp kreslaň başynda oturup agzyňy ýyşartyp gülen bolýarmy? Edem bol. Bollum men başymy medeniyetli. Meni gürletme. Ýöne men doğur diýen oglan. Akmy ak, garam gara.
O da özüňize basın o. Öz sağlygyňyzy şeýtseler size yaramaz. Hoş yapmaz. Ona buna reklamçıga pul verip o maymun ettiniz o bular o maymun ettiniz o. Karada at diye oturuyorlar ne mi çembilen zaten o reklam edip diyorlar o. Men karşıma da vize çıkarsak bolman. Öňünden aýdýan. Öňünden aýdýan ýöne. Ağam seret namartlygyň her hil stiller var da ýene bir täze öwrenen stilim näme bulardan. Özleri sana bir pitçik atýa, bir erwet bir zady edýädanym. Soňam resk berge bolup, näme üçin maňa onýal erwetlik edýän diýip bilýär da. Özler sana şonu edýär, şu eden zadynam sen näme üçin maňa edýän diýär o. Artistlik yapýar. Bolýa. Mini repankı yalan mısın naray? Niraýtdaým. Ini bolýar repankı, repa yekezemin turda aray, repa yekezemin repankı yalan mısın? Repa töhmet atýar üstümizden. Bolýar. Men diýdim-mi, repan bir gara aýyr. Aýyr. Repadan başga giden garagoz Türkmen oglanlar bar o. O giden garagoz Türkmen oglanlar var. Siz gurläňizi, вы обещаете золотые горы. Ýöne bulet barıp oklakka näme itme size o adamlar o. O bolýar, yalan diýsem o ýazyp otyra bir genneje ýazyp otyra o agla o. Me ağam çağdım zaprosumu görko sen o gonyal genneje dogonjygy nung fan men 2 sut golap gotor bilemek şolaň ýazýan zadyna ýöne jogapdy. Duvara. Men bir zat aýdaýyn size, siz men dinleýäňiz, o dinleýäňiz, siz köp bilmäň. O 4000 adam otyr. Otyrsyňyz men her bir sözümi dinleýäňiz. Şol oglanjyklary näme görkezdiňiz? Allah zan öz sağlygyňyzym şonu görüyorsunuz. Anan Allah çektirýändir. Awwa. Görkezlerini çektirýändir. Kime näme görkezseň şonum öz süýjü görýär zadymdyr. Bu wagt siz bulady bilmersiňiz. Bu wagt siziň garnyňyz dok. Awwa. Şişko bir topar. Opsyň içinde oturmap ruçkan hakan bolýaňyz o siz o. Başga başarýan zadyňyz ýok. Awwa. Boynalan zadyňyzy gidin, götüňizi kresden galdyryň. Gidin däýinem razy edin oglanjyklary. Gidin razy edin. Günüň aşagyny işläp ýörler o. A siz bolsa sprintin aşagyny o. Pul jaga sanap ýörsiňiz ha. O. Şeýle bol jüýje sana çykmak geler. Bolly piramidaňyz ýumurly siziňinde. Ýumurly piramida. Bombo. Men aýtsak aýtdym dost. Galanam Hudaýa tawşydym bularly. Anadana, men. Ýöne men hak zadaýdanlar, yalan zadaýdanlar bolsam aýdaýsynlar. Ýekisi biri yalan zadaýdanlar. Men ağam özüm saklardım şumat. Ağam sen yalan aýdan bolsaň, perhat dur ağam şu taý şeýler, şonu ýalňyşrak diýdiň diýerdim ýöne. Ýekece gedegen sözüň böli bilen allan. Inem galanam oturumdaýyn pikirleniň, birazka Hudaýdan gorkun o. O maşiniň içinde oturup o wideosyny aýyrdy Serdar. Wideosyny aýyrdy. O gözüniň o äçkin aňarsyny göz ýaşy görünip dur. Serdar sen ullukan adam. O däl ol dogany öne ýalňyşdyň ağam, o da o esker ol Serdarda. Esker mol. O. Niýeräň esker ol? Yo, ady dogany şu Serdardan ulsy. Ay meni atlaryndan bileşdirip otyr no bulanlay. O maşiniň içindäki kel. Esker. Awwa. Esker gitdänin şol garagoz oglanjyklary normal işe sal. Git razy et. Git aýaklaryny noksa. Awwa. Eginde kostyum çykardanynam bir günjükkä bir işläp gör. Awwa nädip kazanylýar şo pullay. Awwa erkimiň bir arzuwsy bar o. Bir mal satyp gidýär, bir öýün satyp gidýär, bir karz alyp gidýär o. Şolar ýaly edýän adam bir benden şolar ýaly naçaryň hakyny ýyp, bir naçaryň hakyny ýeňde sen. Zulm edýän sen. Seni oturdyan, göz yaş tutyan seni. Anan, göz yaş tutyan. Git razy et. Git razy et şu şagalary.
Repan ayray, bolya repan bir yatarı turarı yeri var, zadı var. O ne tanışlar var, o tayda köçüde kalıp duranlar. Vakay. Men mara son pikir edýärler. Men gowy, men geçtim maňa ýygyňa pulum berenlere merek gel. Men emme gada aýtdym. Men gowy, meni aýyryň, dogry diýdiň ha. Men bu ta öldüm üçin çykamak. Men berende adymam talap edemek. Geçtim men uza diýdim, nämesine yaramallygyna aýtdym. Berdeki reklamçıklar vardır 3 tane. 3 tane. Onlara da pul verip maymun ettiniz onlara. Bot account bilen, bot patbişikler bilen. Ova. Pul verip kim näme alya, näçe alya, kim me bardy görün meni gürletme. Men karşıma video çıkarsanız edip bombalar gönü, şeytan turwalar gönü. Oyun etme. Men doğru zat doğru diýen. Doğru zat aýdýan men. Yalan zat aýdanam bolsam tip yüzme diýen. WhatsApp'ta giden peripiska doğru adamla. Meňem hakym idi, taşlak gitdi agam dedi. O 400 dolar, 500 dolar aylık diýen. Niýeden 400 dolar, 500 dolar o? Eski ücret näçe o taýda? Näçe eski ücret? 33-28 getiriyor. Ay ağam gelýän çaň eline. Izdaçy galýadyň, izdaçy. Bilýän o. Gidinim. O eňinde kostyum çıkar, galstuňa mora boýnuňa da ýene bir işläk gör. 2 gün çydasaň sen. 2 gün çydasaň. Sen bir gaýra doglan bolmamdyrmyň. Sen çydamaýan gün özüň asarsyň sen. Sen öwrüpsiň poça baryny ýipleýdi o. Şişko diýsen. Hudaýsyn topar. Bolnuňyz meň maşma. Ýene oturam bolup medeniýetli sirama gurlanym bolýarlar bularlar. Ya bolma. Akmak bolma, akıllı bol. Men ýa video çekjek boldum. O ay bolýa video çek oturmaýyn. Adamlar görüp otyr. O. Ekran zapsym gidip otyr, onuň bilýän. Öyle men doğru zat doğru aýdýan. Mesele ýok. O däme özüň. Allah demeyin ha. Ensay şu gün menem var. Kellen durlaýyn studiýa ýene çykaýyn diýip oturdum. Ağsam bärem salkyn bolup polny üşäp durdum ha. Ay nesip boladyn. Sonra da bir çıkıp işçen uğruna çıkacaklar, borlayam galan nemeler var entek. Bilem orta yine çıkarmalı nemelem. Kananırdan getirip oturan oğlanma da atlanma var. Olya men bir çıkmakam yine bir kağıt söz aýdýan şu şirkete. Ondan men çıkacak. Men birazcık işim var lan. Men işläýin onu. Dinleň meni. Hormatly medeniýetli şirket. O şu oğlancıkların näme boyun alın bolsaňyz, o näme boyun alın bolsaňyz, gowy iş boyun aldyňyzmy? Gowy ýaşaýyş boyun aldyňyzmy? O hakynam aldyňyz, jüzüne çelle ýyrtdyňyz. Aeroportdan öňünden çykýan diýdiňiz, o sik çykdyňyz aeroportdan, hiç kim çykan o aeroportdan. Yalan söz demem bilen. O gidiň razy ediň. Razy ediň o. Halkyň öňüne çykypam ötünç soram. Biz şeýitdik, biziň ýalňyşymyz şu diýip. Biz ýalňyşdyk diýip. Awa. Bir kimsiz gözel bolmaz. Halk düşünür. Ýöne ýalňyşdyk diýin, millet diýin o gaýdyp bu işler biziň gaýtalamaz. Biz akylly işler, halal, watany gulluk edersi. Awa. Halkyň öňüne çykyndan ötünç soram o. Bunu şu. Allah can tawab ediň diýän o ömrüňiziň soňy däl. Näme öldür ya adamı? Yo, bu. Öldür otyr neviz. Yüzüne diýip otyrsyň. Sen şunyň ýalňyş diýen bolyn boyun aly bilen aga menem wah. Bular bu ýagdaýa getirmek aňsat däl o menem ýaraýmak. Giň oglana bilen gatagam. Şolar ýaly. O hormatly şirket, o medeniýetliler. Bize medeniyetsiz, size medeniyetli olunuz. Habarınız var mı? Öňüňizde 7 derýän funçyk gelen mi ol? Mirna.
Hakkını halal edin oğlançukluğun. Kara göz oğlançukluğun. Sağ ol, bizem ayırın, biz gerek gel, doğru diýdin ha. Bizem ayırın, biz unutun. Ayray harasat öz gününü öz görür. Ulýaly öz gününü öz görýär. O ýöne bir gayratlar oğlançukluğun öýünde sağacıklar garaşyp otyry zaýalar Hasan Kakamın pulgudur kadi. Korkan gokme. Hudaý tutan nizani. Paraliç bolarsyňyz bir güne. Paraliç bolan bir topar bilen. İnsult kakýar siz o bir gün. Bu kurduňyzy zıkkyn bolsun mara. Sözüm ýok o. Namusly erkek bolsa öz nasıl öldürerdi o gopsyn içinde ne? Namusly ýa zat barmaýsyz o. Üstümden arza bermeň. Ay berseňiz beri berin üstümden arza. Mesele del. Öyle men hakyky zady diýen. Yerleşýän ýerimem Aşgabat mollu. Yüzüm belli, adım belli, yaşayan yerim belli, iş yerimem belli. Problemi den. Arkayn geliverin. Gow niyet bilen gelseňiz, elmidamy gow niyet bilen garşylar, erwet niyet bilen gelseňiz hem edil özüňiz ýaly bolançdaýdy. Şol ýaly. Gidin oğlançuklarym razy edin. Ötünüş soran. Hakkınızı halal edin. Adalet. Adalet. Bilýän mi no? Adalet. Hudaýa hormat goýun ogar o. Bolgusyz zatlar gürlemesine maňa diýip. Izin wah. Hakkını halal edin. Ben aýtsaňmy aýtdym dostum owa. Sağ ol ağam, Allah razı olsun. Emme şu özümü hem gurulacak zadıma seni guruladın ağam. Allah razı olsun. Tanrı yalkasın, belki soğağı. Oraya galadesini etme. Oğlançukluğun galadesini etsinler. Götüňizi galdırın, yağlı götüňizi. Kreslidir. Patron diýip. Gidin razı edin. Allah razı olsun ağam. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın ya arkadaşlar. Allah emanet oldu ya. Ne var? Toyda olsun. Amin şeydi.